Açaý. Ha? Alo. Sizlerden haýyş şu bäri gyradaky duran maşynlaryň hemmesini aňry aňry geçirseňiz lan. Bärde duranlaryň barysyny aňry geçiriň. Haýyşt edýärde. Palwanlar aýtdym ha özlerine gelip palwanlar ene ýeşik oturtdylar. Näçe şol nomry? Ha şo ýerde duran maşyny aýyrsaňyzlar şo näçe gezek aýdylda? Bir haýyşda aýyr. Laýygymyn Alla myradyňy berip oturan toýlary gutly mübärek bolsun. Ýakynrak. Alla myradyň özüne-de Allah Tagalam Ärsary babaň kän döwlet bersin, Astana babalarym medet bersin, tutup oturan toýlaram gutly mübärek bolsun, özem bagtly bolsun, tagtly bolsun, Agtygy sünnet toýlaram gutly mübärek bolsun. Hany toýumyzam açyk diýip yglan ediň. Şu gün göreşli göreşli toý. Göreşli toýlarymyzam açyk diýip yglan edýäris. Mana serpaýyň mübärek bolsun, serpaýyňy sara, malades. Berekella. Tak, palwanlar, neme, eminler, sudýalar. Girip girip çykybergin ýaşlar, kimiň ynjygy syýan bolsa çäkmenli. Tak, wideoçylaryň dykgatyna, wideoçylar, sizlerden haýyşt, şu uly palwanlar şunýanak ýykylyp gelýärka, edil şol momentde üç wideo üçiňizem şoňa ýapyşyň sebäbi göreş halal. Essalamu aleýkum hormatly myhmanlar. Ine şu gün mukaddes Astanababa topragynda ullakan toý, ullakan dabara Allamyrat aga özüniň akdygy Serdaryň şu gün sünnet toýuny ullakan ýagdaýda, dabaraly ýagdaýda belläp otyr. Menem öz gezegimde Serdara uzak ömür, bagtly durmuş, agzybirlik, haýyr-bereket, tükenmez döwlet berip, özi-özüň agtykly-çowlukly bolup ýörmegini menem özümden, öz ýüregimden arzuw edýärin. Hormatly myhmanlar, ine, şu günki dabaramyza, ine, Allamyrat aga agtygynyň sünnet toýunyň, sünnet toýuna bagyşlanyp başlanyp oturan göreş dabaramyza diňe Türkmenistan Watanymyzdan däl, goňşy döwletlerdenem pälwanlar gatnaşdylar. Men ilki bilen Allamyrat aga özümiň minnetdarlygymy bildiresim gelýär we Hudaýa şükür seredip gördüňiz daş töwerekleri gaty gowy ine nawesleri satyp şulary guramaçylykly ýagdaýda geçirip otyr. Şonuň üçin hemmäňizden hormatly myhmanlar şu toýy guramaçylykly geçirmegi haýyş edýän. Ine bärde meň çep tarapymda welaýatlardan gelen pälwanlar oturmaly. Welaýatlardan gelen pälwanlar. Daşoguz, Mary, Ahal. Ine şu günem şu Astanababa topragynda göreşli toý belläp otyr. Bu ýerde kaş bolmaly däldir. Göreşimiz gaty arassa bolmalydyr. Sebäbi kaş boljak bolsa, haram boljak bolsa Astanababa topragy ony götermeýär. Şonam hemmäňiz biliň. Şonuň üçin ýenem bir zady belläsim gelýär. Nireden gelen bolsa bolsun myhmanymyz. Balkandan gelenem bolsun, Ahaldan gelen bolsun, isle öz Kerkilimiz bolsun, arassa göreş görkezeliň şu gün, arassa göreş. Ol balkanly eken ýa bu maryly eken diýip, öz Kerkilimizi aşa ýokary göterjek bolmalyň. Hemme, hemme kim üçinem şu gün arassa deň göreş bolmaly. Häzir göreşiň tertibini Möwlam aga düşündirer, düzgünlerini, nägelek düzgünleri bar. Möwlam aga göreşiň düzgünlerini düşündirip goýberiň. Ine, Neme, ýenem bir zat belläsim gelýär. Bu toý Kerkiniň toýy. Biziň Lebabymyzyň, Kerkimiziň, Artdana babamyzyň toýy. Her ýerde bir özçe düzgüni bar göreşleriň. Ine şol düzgünleri häzir Bagşy aga, Möwlam aga häzir size düşündirýär. Ýoldaş palwanlar, diňläň. Göreşiň öz düzgüni bar, öz ýagdaýy bar. Ine, biziň şu ýerde ýaka göreşinden Ýaka göreşinden deň-deň bolsa, deň-deň bolsa, guşak göreşini goýbermeli, iki elam guşakdan geçirip, halal göreş etdirjek. Kim güýçli bolsa ýeňsin. Üstüňizde ara-çara diýen zat ýok. Birinji oçur. Ikinji oçur. Kejeşip oturmaň, ýykdym, ýykyldym, gapdaldyndym, hiç ýyl goşulmaň. Wideolar bar, men wideolary sargydym, şo wideo görüň, kim halal ýykan ol şoňky. Tolap barsa ýa. Ýa-da Astana babada. Guşak göreşini tutsalar. El degir, elini sypdyrsa, aýagyna ýedi-ýedi degse hasap edilenak. Diňe bir gezek çet ýagyrnyny goýdy, ana şol halal bolýar. Çetde ýagyrny goýmaly bir gezek. Gapdal garsa-da hasap edilmeýär. Şony ýadyňyzdan çykarmaň soň men aýagymy degirdim iki gezek onýanda bizde hakyky halal göreş ýagyrny çapba goýmaly bir gezek. Bir gezek ýagyrny goýsa boldy. Soňundan onda-da dawa etmäň. Onda-da dawa gerek däl. Indi bolany maýda palwanlary aslatda goýberiberiň. Maýda palwanlara rugsat. Lebap ine biziň Amyderýanyň iki tarapynda özüni tanadan pälwanlaryň biri. Ikinji eminimiz ene Döwlet aga. Olam öz wagtynda Uly-uly orunlara mynasyp bolan pälwanymyz. Tanymal pälwanymyz. Ine üçünji pälwanymyz. Özem şu ýerde ýene bir zat bardyr. Şu ortada eminlik etýän pälwan eminler tapawutlanýandyrlar özüniň gyzyl eşikleri bilen, kepkaleri bilen. Ine bu ýerde Jora pälwanymyz bar. Oňa razmer tapylmady, razmer tapylmady. Ine Jora pälwanymyz. Şonuň üçin ol ak eşikde, gara kepkada gezip ýör. Şonam görüň. Ine Annageldi pälwanymyz bar. Olam öz döwründe Amyderýanyň iki tarapynda Türkmenistan döwletimizde-de ýokary orunlara mynasyp bolan pälwan. Şonuň üçin ýenem bir zat, ahyrky netijäni emin goýýandyr. Gapdaldan gygyryşmak, dawa etmek o zatlar bolanokdyr, şonam hemmäňiz berk belläň. Eminiň aýdany. Soňam ýenem bir zat bar. Pälwan emel ulanyp gapdal düşen wagtynda şo emeli boýunça üç sekundyň dowamynda iteläp tutmana rugsat berilýär şu göreşimizde. Göreşlerimiz guşak göreşi hem ýaka göreşleri. Häzirlikçe emzikli çagadan 12 ýaşa çenli çagalaryň göreşi. Onam hatara düzmeli. Möwlam aga, her haýsyňyz bir pälwany alyň-da orta çykaryň, beýlekileri o gyrarak sürüň, gyrarak, çeträk çykaryň. Hormatly myhmanlar, Allamyrat aga ine ullakan toý berip dur. Ine Magtymguly Pyragymyzyň setirleri bar, Mert çykar myhmana güler ýüz bilen, namart özün gizlär myhman ýoluksa diýýär. Ine mert işini, är işini, şir işini ýerine ýetirip otyr Allamyrat agamyz. Sag bolsun Allamyrat aga-da. Hany bir Allamyrat agamyzyňam saglygy üçin bir el çarpyşalyň hormatly myhmanlar. Berekella. Berekella şu gün toýam açyk diýip yglan edeliň. Ýat kylar men Göroglyny zamany, Aly Murtazany, Şahy Merdany, Rüstem Zal Isgender Gajar pälwany orta atdym köpüň sanmanam begler. Ine şol pirlerimizi, ussatlarymyzy ýatlap birine bilegine Göwni ýetýän pälwanlar orta çykyp bermeli. Häzirlikçe kiçi pälwanlar, 12 ýaşa çenli pälwanlar häzir orta çykmaly. Möwlam agam, gaty gaharlanmaň, gaty gaharlanmaň. Bir Bar tut. Armanly bolupdyr. Bar, 5 manat baýragyňa. Bar. Bar. Ana! Boldy, boldy. Ha, boldy ýerde bolsun. Boldy. Tur boldy. Kim ýykdy? Bar baýragyňa. Şahyr, şahyrlygyň çyn bolýan bolsa, Sönüp ýanyp, ýene sönüp ýanyp git. Ynsanlyk ýazgydyň çuň bolýan bolsa, Gara ýere çümüp çykyp çümüp git. Hem akyl ber, hem iliňden akyl al. Kitapdan däl gara ýerden nakyl al. Alan zadyň demiň bilen ýakyp al, Soň ýene-de ýeriň suwun emip git. Dag ýoluna, çöl ýoluna belet bol, Dag ýolunda çat açmaýan polat bol, Çöl ýolunda tirkeş-tirkeş bulut bol, Teşne görseň, dodagyna damyp git. Ýol agyrdyr, müň ýanlar öçüler, Bagtly ýollar kynlyk bilen geçiler. Ýel ygyna şaglap gitse geçiler, Sen öküz dek ýele garşy yňyp git. Bagt paýlansa üç baýlygy ilki al, Ylgap baryp saglyk bilen erki al, Ýany bilen çuwal-çuwal gülki al, Soň tapylar galan zat zyňyp git. Dost paýlansa äber diýip gyssanma, Alaňdan soň gysgaltma hem gysgalma, Dileg etse gözleriňem gysganma, Birin ber-de birin oňup git. Berekella pälwanlar! Ine ýaňky-ýalak halalja, arassaja ýykyň. Hormatly myhmanlar, ine şu biziň gözümiziň öňünde göreş tutup ýigitler, göreş tutup oturan ýigitler biziň geljegimiz, biziň Türkmenistanymyzyň baýdagyny, abraýyny ýokary galdyrjak adamlar ine şu häzirki oglanjyklar. Hormatly myhmanlar, ine hormatly Arkadagymyz Gurbanguly Mälikgulyýewiç prezidentlik wezipesine girişen gününden. sporta üns berip başlady. Ine şol maňlaýymyzda ine meniň maňlaýymda görnüp duran sport mekdebi şoňa şaýatlyk etýär. Diňe bul däl, etrabymyzda ullakan sport desgasy guruldy, poligonyň ýanynda. Ondan başga-da tutuş hemme etraplar boýunça şoňa stadionlar gurlup dur. Sag bolsun Beýik Arkadagymyz. Şonuňam ömri uzak bolsun, görjegi ýagşy bolsun, il-ýurt bähbitli işlerem amala aşsyn. Sag bolsun Arkadagymyz. Hormatly myhmanlar, ine ortada eminler, halkara derejesindäki eminler şolar, halkada, halkara derejesindäki. Ýöne şu halkara derejesindäki eminleriň arasynda ýene Böri pälwanam bolmaly. Böri pälwan bar bolsa, Böri pälwanam bärik gelsin. Böri pälwan bar bolsa. Hormatly obadaşlarymyz, hormatly kerkillerimiz! Oglanlar näme agyrasy şu agyrada duruň diýdim men sizlere. Duruň gyrada özüm barman hiç ýere goýberme ortada adam köp. Geçiň yza sen. Geç diýen yza. Hany pälwanlar, ýaş pälwanlar. O liniýa tarap yza çekiliň. Eminleriň özleri alyp gaýdar sizi. Ýaş pälwanlar, çekiliň yza, ol-ol liniýa tarap çekiliň. Arkaňyzdakylara görnenem ýok ol. Çekil, o, Wiktor pälwan. Wiktor bol sary, näme, türkmençä düşünýärmiň? Sergeý. Yza çekiliň, yza. Ine, Rossiýadan gelen pälwanlaram bar eken. Hana görseňiz, Sergeý pälwan, Rossiýadan gelen. Çelýabinskiden gelen pälwanymyz. Hormatly myhmanlar, hormatly obadaşlarymyz, ine şagal ýerden şol pälwanlara ýer beriň sizden haýyş. Pälwanlarymyz gelipdir. Dik dur diýýär. Şondan bir haýyş sizlerden. Hany? Yza çekildiriň şolary, yza. Çekiliň yza, çekiliň. Yzdaky adamlar gören ýok şony. Böri pälwan barmy? Böri pälwan bar bolsa gelsin biziň ýanymyza. Eminler, pälwanlaryň ýanynda boluň. Haş bolmasyn. Ine Gyzylaýakda arada Çary Gapbaryň öýünde bolan toýda pälwanlar göreş tutup ýör welin eminler ýok ýanynda. Ine bir ýykylan pälwan ýerinden turup ylgap gitdi. Eminem onuň elini göterip ýörmi, şoň galan zat bolmasyn. Arassa, halal göreş bolsun. Sebäbi göreşiň bolup oturan ýeri Astanababa obasy, mukaddes ýer. Tutuş Türkmenistana meşhur. Daşary ýurtlarymyzda-da meşhur. Hormatly myhmanlar, ine häzir diňe Lebap welaýatynda däl, Türkmenistan döwletimizde ullakan hormata mynasyp adam Allamyrat agamyzyň öýünde Ullakan göreşli toý bolup dur. Ine, şu gün Serdarjygyň sünnet toýy. Şonam Türkmenistana meşhurlyk gazanar ýalak derejede belläp otyr. Şonuň üçin pälwanlar gelen bolsaňyz, häzir 12 ýaşly çagalar göreş tutup dur. Bulaň göreşi biraz dowam eder. Ondan soň uly pälwanlar. Hudaýa şükür, Toýumyz internede girjek toý şul. Şonuň üçin gaty halal göreş tutjak boluň internede. Internede girse bolsa bütin dünýä maglumat merkezine girýär. Maglumat merkezine girjek toý. Şonuň üçin gaty halal arassa tutjak boluň hemmäňiz. Hemmäňize gelenleriňiz üçin sag boluň. Guramaçylykly ýola goýan üçin şu Allamyrat aga ýene bir gezek minnetdarlyk bildirýän. Berekella, ine nawesleri gurup, hemme şertleri döredipdirler. Berekella, sag bolsun. Ay gawun eňňere boldy. Möwlam aga, gawun eňňere boldy. Baý, gowy. Tutdur şo Sergeý pälwany. Balça aga, tutdur şo Sergeý, Rossiýadan gelen pälwan. Ine. Gaty ymtyldy. Türkmençe adam düşünýär ine Sergeý pälwan, gök çäkmende. Ine serediň, Rossiýadan gelen pälwan. Hormatly myhmanlar, ýaňam aýtdyk, diňe Türkmenistan döwletimizde däl, Daşary ýurtlardan hem gelen pälwanlarymyz bar. Şonuň üçin gaty guramaçylykly ýagdaýda geçireli. Halal tutalyň şuny. Ine toý eýesiniň hem haýyşy şol. Gel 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 çyk. On gezek serpaý alsyn şol. On gezek. Eger halal tutsa on gezek serpaý alsyn. Bolmady. Myhmany hormatlaň ahyr. Indi Rossiýadan gelen soň ony. Möwlam aga, çagalary azjyk yza süýşürseňiz boljak şol çagalary yza süýşüriň. Süýşüň haýyş hemmäňiz. Süýşüň yza, eminleriň özleri baryp alyp gaýdar. Göwräňize görä, ýaşyňyza görä. Süýşüň yzdaky adamlar gören ýok şo ýerde Möwlam aga. Yzdaky adamlara görnen ýok şol. Bolan yok, bolan yok, bolan yok. Hormatly myhmanlar, ýene bir gezek ýatlatýan, ine şu gün mukaddes Astanababa topragynda Allamyrat agaň bereketli ojagynda ullakan toý, ullakan dabara bolup dur. Ine agtyjygy Serdaryň sünnet toýy. Şony ine şoňňalak guramaçylykly ýagdaýda başladyk, guramaçylykly ýagdaýda dowam edip, guramaçylykly ýagdaýda-da tamamlaly nesip bolsa. Berekella pälwanlar. Astanababa topragy diňe halallygy halaýandyr. Mukaddes toprak. Obamyzyň adamlaram keramatly adamlar. Başla. Boldy. Boldy, boldy. Boldy. Abi kim ana, am giýunda. Ulan durun çapdyr ya, kıt Eminler pälwanlarymyzyň ýanlarynda boluň. Jora pälwan. Aý, iki sany jübütläp jübütläp hem tutduryberiň eger neme etse. A, şo köp pälwan orta çykdy. Gawun eňňere boldy. Aý ýigitler, hany daşary çykyň-da. Çykyň-ow, Möwlam agaň ýanyna. Baryň. Baryň, gördük. Daýaw figuralaryňyz bar eken, malades. Derrew göreş tutuşynam göreris. Hal aňra çykyň, Möwlam agaň ýanyna. Baryň Möwlam agaň ýanyna. Ýazdyryň atlaryňyzy. Indi ýaka. Bar birini çak men alyp git. Kim ha, salam aleyküm. Süýşüň aňyrrak. Ho, Möwlam agaň ýanyna tarap süýşüň. Alyp baryjylar Ýaban Abdyllaýew bilen Ybraýym Kylyç, Ybraýym Çekiýew, ol meň özüm. Familiýam Kylyçew. Onuňam familiýanam näme üçin Kylyçew, onam häzir ýatlatjak hormatly myhmanlar. Ine türkmenlerde familiýaň yzy bizlerde Abdyllaýew, Joraýew bolup gutarýar. Ow, e bilen gutarýar. Ýöne Ukrainlerde ko bilen gutarýar. Timoşenko, Poroşenko, Kuzmenko bolup. Ine şoňňalak, şoňňalak boksörler bar, Kliçko diýýär. Tanýansyňyz. Witaliý Kliçko, Wladimir Kliçko. Ine şol ikisem türkmen şolaryň. Türkmençä terjime etseň Kliçko bolan ýok-da, Klyçew bolýar şolar. Klyçew. Adam Witaliýniň ady Wepaly, Wladimiriň ady Welmyrat. Klyçewler. Ine şolar meniň garyndaşlarym. Aý berekella! Ine şol galakrak ediň, berekella! Ine Astanababa obasynyň mukaddes topragyň talap etýän göreşi şol galak göreş. Hormatly myhmanlar, ine ýaňy Kliçkolary ýatladyk. Türkmençä geçirsem şolar Klyçewler bolýar. Ondan daşary Waluýew diýen bir boksýor bardyr. Olam türkmen. Waluýew däl-de Weliýew. Ine Çohpetekden Welli keliň ogly şol. Ýöne aňra gidip familiýasyny üýtgetdi, Waluýew, Waluýew boldy. Çar diýip bir boksýor bardyr, Çar. Ine ol Saýat etrabynyň Çekiji obasyndan. Ady Çar däl-de Çary. Olam türkmen. Dewid Heý diýen boksýor bardyr. Olam türkmen. Onam urşa çagyranlarynda heý bäri gel heý heý diýip çagyryp ine heý bolupdyr onuň ady. Çisora ol ine Ýolöten etrabynyň Atçapar obasyndan Çisora diýip. Ine Marina Şarapowa diýip bir tennis dünýä boýunça tennis çempiony bardyr. Olam Maral Şeripowa olam türkmen. Umuman türkmenler sporty äleme dünýä ýaýradan halk. Sonra. Indi kişiler goýmaly. Aý aýdyň özüňiz men nädip aýdaýyn a? Eminler göreşi ortarak süýşüriň ortarak bärräk. Süýşüň bärräk Jora bärräk pälwan. süýşüberiň. Geliň bäri geliň bäri. Annamyrat pälwan, Annageldi pälwan. Bärräk süýşüriň. Döwlet aga. Beýle beýle ha. Kaç. Aňyrysy sen ellere bolsa aňyrsyndaky adamlar görüp bilen ýok şony. O ýere bar, o ýere. Aý berekella. Ine wideo kameraçylar. Şoňalak momentleri sypdyrmaň. Ine toýuň bezegi, toýuň gelşigi. Ine şoňalak göreşleri görkeziň. Berekella. Bolçaňa, baýragyny beriň baýragyny. Indi Möwlam aga, indi ýaş pälwanlar, kiçi, maýda pälwanlary çykaryň-da, 12 ýaşdan ýokary pälwanlary goýberiň. Kiçijik pälwanlary çykaryň indi, boldy. Kiçijik pälwanlar. Indi uly pälwanlar, 12 ýaşdan 16 ýaşa çenli pälwanlary çykaryň. 12 ýaşdan 16 ýaşa çenli pälwanlary çykaryň. Ulurak pälwanlary çykaryň indi. Tut ýakalaşma kegeli. Çykaryň indi kiçi pälwanlary. Ýaş çaga pälwanlary çykaryň indi. Gördük, berekella. Watanymyzyň geljegi ukyply, başarjaň pälwanlar bolup ýetişdiler. Berekella. Çaga pälwanlary Tribuna gelmegini haýyş edýär. Tribuna. Gör pälwan. Baýragyny beriň şol oglanyň. Möwlam aga, indi çagalary ortadan aýryň. Indi ulurak pälwanlary çykaryň. Öň. Jüýjeli towuga meňzediňiz, yzyňyza düşürip ýörsüňiz bir topar çagajygy. Ýoldaşlar diňläň, kiçik palwanlar çykyň hemmäňiz ortadan. Göreş gutar tilleňki. Uly palwanlara başlajak. Aýrylyň. Aýrylyň kiçikler. Nähili boldy dile düşýäňizmi? Hemmäňiz aýrylyň, ulularam aýrylyň. Hormatly myhmanlar, ortadan ýaş palwanlaryň aýrylmagyny haýyşt edýär. Emin agzalary ortadan bir gyra aýyrmagyny haýyşt edýär. Ýaş palwanlar, gyra çykalyň hemmäňizden haýyş, uly palwanlara geçip otyrys. Hormatyny ýaş palwanlar bir gyra aýrylmagyny ullakan haýyş edýär. Döwlet aga, tutup oturanlar tutsun. Ana gapdaldaky çagalary aýryň indi. Aýryň çagalary. Kiçikler aýrylyň diýdim a men kiçikler. Hany kiçikler aýrylyň şu ýerden. Gullar sizlerem aýrylyň. Gullar kiçikler aýrylyň hemmäňiz çykyň ortadan. Çykyň ortadan gully kiçi çykyň. Näme sizler näme? Eý! Näme näme kim bilen görüşdi? Kim tutdurýar sizleri? Hawa tutuň. Ha? Tutýan ýok. Kim bilen? Men tutduram ýok, men aňyrda adam görüp otyryn. Goý diýip otyrlar, sen näme tutdurýaň? Aýryl, çyk ortadan Polat. Ýykan ýok. Hany kim ýykdy? Ýykdy meň ýanyma geldin. Ýykdyňmy? Ha, gel meň ýanyma. Bolmuyor. Bolmuyor dedim gide gare. Ne ile Git çocuklar. Yeter oturun. Tutmanma, çek boru polyanı. Polyanı vuracak küçükler. Nail adam eşiler. Adam dilini tutuyorsun be. Güm ol. Çık, sizlere aytdım ben şuradan. Gel çıkma oradan. Ne tane çık oluyor onlardan. Davay gel. Ayrılın bana. Yıkanma. Gel kim? Gidey. Kometa filmer tabi. Tak, emirler dikkatine. Ulu çanaklar koyulanda her palvanın yanına bir emir varıyor sonra bir yediriyor sonra. Bana ben bir yerini yedirdim sonra tam ağzına tüysüzü doğru. Olmuyor. Gelin davut. Ayrılış, ayrılış, ayrılış. Yok, yok, netice yok. Emirler tutulan yok, boldun dulağa koyacak, ula. Ayrılıverin hemmäňiz. Ortadan boşadın. Ay o boşat deyip Türkmenden düşüyor mu? Oğlum yok. Ona sen edin ona. Ay baklar var mı? Oğlum yok. Şurada tutmadın oğlum. Çık boşadın dulağa koyacak. Boşadın şöyle, boşat. Tamam. Ayrıl. Ayrıl oradan. He, var gidelim. Tamam boşadın, boşadın, tamam. Kulağa koyacak, ayrıl, çıkın, böyle boşadın. Bundan boşat görme tamam. Bir, iki, üç. Kulağa koyacak şimdi. Ne ayladım ben? Çıkacak. Çıkacak. Çagalar aýrylyň ortadan çagalar. Hemmämiz aýrylyň. Diňe tutup oturan pälwanlar galsyn, olaram ýyklyşsyn. Soň kiçi ýaşly çagalar çykmaly däl orta. Düşündiňizmi? Ortada aýyrmaly şol kiçi ýaşly pälwanlary. Aýryň indi. Boldun doluňky. Özem oturyň. 12 ýaşdan 16 ýaşa çenli pälwanlar çykmalydy. Pullary goýbereli. Gerek däl olar orta. Çanak gelen ýok. Hormatly myhmanlar, ýene bir bellejek zadymyz bar. Şu ortada eminiň aýdany kanun, ýaňam aýtdyk. Gapdaldan gykylyk galmagal bolmasyn. Tertibe çagyrjakdyrys. Tertibe çagyrylýar şol gapdaldan çykjak nemeler. Eşitdiň şony? Kişikler üçinem çanak goýjak gullaryň arasynda. Şonda tutar mende tutdurjak däl. Gullara barda mini azam goýjak. Şonda goýjak alnyna. Indi çanak goýjak. Möwlam aga, mikrofon getir gidiň. Bolan ýok. Hormatly myhmanlar, Türkmenistan döwlet möçberinde geçirilip durulan toý bolup dursun. Şonuň üçin bu toýuň diski internete goýberilýär. Internete goýberilip, halkara maglumatlar merkezine gitýär. Şonuň üçin şul toýumyzy gaty guramaçylykly ýagdaýda alyp baralyň. Gaty medeniýetli ýagdaýda alyp baralyň. Bir Nesip Çary nirde bolsaňam. Nezipjan pälwan, tribuna gelmegiňizi haýyş etýäs. Geldimi? Ýerleşdimi? Boldy. Pullarmy? Ay bilmem. Ola ne gaýrysyn? Bolan ýok. Eminler pälwanlaryňyzyň ýanynda boluň eminler. Pälwanlaryňyzyň ýanynda. Möwlam aga şol iki ortadaky pälwanlaryň ýanynda boluň bulara bizler özlerimiz seredeli. Hana gök çäkmenli. Gök çäkmenli pälwanyň ýanynda emin ýokmuka diýen şo ýerde. Bör pälwan barmy bör pälwan bar bolsa gelsin. Ortadaky pälwanlar ýyklyşmaly, soň hemmesini çykarmaly. Ortadaky pälwanlar, ýaş pälwanlary. Ine hormatly myhmanlar, şu günki şu toýuň esasy sebäpkärleriniň biri Allamyrat agamyz. Allamyrat Çepbedam diýip lakamam bar onuň. Bir. Ulama. Hormatly pälwanlar, häzir eminler şu ortadaky bar pälwanlary tutduryňda, soň gyra çykaryň olary. Soňunda ulurak pälwanlardan goýberjek bolýar. Halal, arassa, ine şoňalakrak bir guwandyryjy, begendiriji edip bir tutsaňyzlaň göreşi. Reaktiwny pälwanlar. Barışın yerde boğuşma, yerde boğuşma. İlla bir olan yok mu? Olan yok. Hey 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 hey. Hey. Ana ýerdäki, berekella, Döwlet aga, beriň serpaýyny. Ana o ýerdäki pälwana. Ene halal, arassa, arassa tutýar. Şuňalak arassa tutuň. Döwlet aga, gapdalyňyzdan geldik san pälwana. Ay yüz gezek yetsin kılık bolmasa. Kılık bolsun. Türkmen görüş boýunça orta çanak goýuldy ne palwanlar. Çanaga geliň. Bayrak, bayrak aýt bayragy. Öküz. Baýragy gaz plita. Gaz plita. Dört gözli gaz plita ne şol uly pälwanlar üçin. Şimdi boşalt bolýar. Ýaş palwanlar gyra aýrylmagyny haýyş edýär. Ýaş palwanlar. Serpaýy gaz plita ne şol ortadaky tabagyň uly pälwanlar üçin. Indi çykaryň kiçijik pälwanlary. Çykaryň, hemmesini çykaryň. Boldy, berekella. Gördük. Sag boluň. Watanymyzyň geljegliginem bildik. Geljekde Watanymyzyň abraýyny göterjegiňizem, ýaşyl tugumyzy asmana galdyrjaklygyňyzam ynanýas. Berekella sag boluň. Sag boluň berekella bir el çarpyşyň ýaş pälwanlar üçin. Indi uly pälwanlar, gaz plita. Uly palwanlar üçin atlaryňyzam aýdyp gidiň. Saýatdyl Seýdi pälwan özem arada Türkmenistan boýunça Aşgabat şäherimizde ine şu göreş sportuň göreş görnüşi boýunça çempionat geçdi. Şonda Seýdi pälwan ýokary orunlara mynasyp bolan pälwan ine şu ýaşyl sportiwkaly pälwanymyz, ala futbolkaly. Türkmenistan boýunça Aşgabatda geçirilen Aziýa ýurtlary boýunça sportuň göreş görnüşi boýunça ýokary orunlara mynasyp bolan Seýdi pälwanymyz. Seýdi pälwanyň alnyna adam. Seýdi pälwanyň baýragy gaz plita. Gaz, gaz plita. Indi Möwlam agaň elindäki çanak. Has uly pälwanlar. Ýöne ýaňky Seýdi pälwanymyzam uly pälwan. Ýene uly pälwanlar üçin. Guşak! Baýragy bir öküz! Çykyň, pälwanlar! Ine öküz goýuldy. Çykyň indi kiçijik pälwanlar daşary. Boldy, aýdymyňyz aýdyldy. Berekella, sag boluň, ýaman aýtdyk, minnetdarlygymyzy bildirdik. Berekella kiçi pälwanlar. Daşary çykyň meýdançadan. Haýyş, meýdançadan çykyň. Ine uly pälwanlar üçin bir öküz goýuldy. Guşak! Palwanlar geliň orta geliň palwanlar. Seýdi pälwanyň ýanyna. Gaz plita baýragy. Ýaş pälwanlar daşary çykyň. Daşary çykyň indi ýerli-ýeriňize baryň. Ýerli-ýeriňize baryň. Hä entek hemmesi däl ol. Garabekden Myrat pälwanyň ýanyna talaban. Ine bir öküz. Mardan gelen. pälwanymyz Döwran pälwan. Myradyň ýanyna Döwran pälwan. Eminlik Möwlam pälwanyň özi, Möwlam aga. Ine Myrat bilen Döwran pälwana özi eminlik eder. Möwlam aga soň kim bilen kim tutjagyna maňa serediň. Möwlam aga. Möwlam aganyň elindäki ýaka. Onuň baýragy filosof. Ýaka uly filosof. Tozan sorujy. Tozan sorujy. Çary aga, Allamyrat agaňyz aga Çary agadan öküz. Ilki, ilki. Farapdan Nesim pälwan. Filosofa. Alo. Ema. Oray. Ýene uly pälwanlar üçin. Ýaka. Ýaka. Baýragy bir san bir san goýun, bir goýun. Ýaka uly pälwanlar üçin. Indi näçe sanak pälwan çykdy? 4 sanak bolsa 4 sanak emin. Ene bir goýun. Pälwanlar adyňyzy ýazdyryp gidiň bärden. Goýnuň kimdenligini aýt. Goýun kimdenligini aýt. Anwar pälwan. Ol öz obadaşy. Çarşaň etrabyndan gelen, Köýten dag etrabyndan gelen pälwan. Ýoldaşa bir zat aýdyn. Eger-de dilleşip tutsaňyz, dilleşip tutsaňyz masgaraňyzy çykaryp goýberin. Ony ýaňdan aýdyp otyrys. Hormatly myhmanlar. Çykarmaň. Dilleşip tutsaňyz aýamaryn. Eminler, pälwanlaryňyzyň ýanynda boluň. Eminler, ine göreşimiz başlandy. Eminler, pälwanlaryňyzyň ýanynda boluň. Böri pälwan gelmedimikä? Jora pälwan, senem çykar birini. Barmy pälwanlaryň? Seýdi pälwany we kimem bolsa çykaryň, Döwlet aga. Annageldi aga. Pälwanlar baýragymyz gaty kän. Agşam näme tutarjagam belli däl bul toýuň şoň üçin orta çykdyňyzmy wagtlyrak wagtlyrak gelip tutmagyňyzy haýyşt edýän. Pälwanlaryň dykgatyna. Çanagan pälwanlar basymrak orta çykmaklaryňyzy soraýas. Ýene palwanlaryň dykgatyna göreşiňizi ortarakda tutmagyňyzy haýyşt edýärler. Aýyrma oglum, aýyr. Arryk Gurban barmy, Arryk Gurban? Arryk Gurban bar bolsa bäri gelsin. Arryk Gurban, gel bäri. Bäri geliň. 40 50 nomerli Lexus ene şu köçede dur. 52 40 52 Lexus. Ene biziň sag tarapymyzda dur. Şol maşynyny aýyrmagyny haýyş edip otyrys. 40 52. Halal boldy, halal. Hany ýakgy pälwanlar orta çykyň indi. Dostlukdan gelen Begjan pälwan berekella. Bir el çarpyşalyň oňat arassa göreş tutan üçin. Berekella Begjan pälwan. Sag bol. Ybraýym ýene birek ýaka goýup goýber. Ine Annageldi aýber goýber, Annageldi al. Serpaýyny beriň ullakan bir goýun alyň. Hormatly myhmanlar şu gün hem şu maşynyň üstünde ýigrimiden gowrak malymyz bar. Özem birigem geçi ýok şu ýerde hemmesi goýun goç. Şonuň üçin ullakan bir Begjan pälwan üçin. Berekella Begjan pälwan. Begjan pälwany özüň baryp alyp gaýt. Alan wagtyň görsünler hemmede. Ene märak bolsun Begjan pälwan. Berekella. Ýene Kiçiräk pälwanlar üçin bir DVD. Ne emin barmy soň oňa? Kiçiräk pälwanlar üçin DVD player. Pälwanlar atlaryňyzy ýazdyryp gidiň bärik gelip. Beýleki berekella el çarpyşyň Begjan pälwana. Şak göreşine bul biri. Malades. Adyňyzy ýazdyryň bäri gelip. Nobat pälwan. Bar bolsa biziň ýanymyza gel. Git sen indi, git sen. Hawa aýryl. Ta aýryl indi, aýryl, aýryl. Nobatda tribuna gelmeli. Ýa gaýnak elleşip gelme meň ýanyma. Özüm duraryn şoň bilen diýip. Dilleşip gelip tutjak bolýarlar. Bolmaýar ha. Tak, şilikiniň adyny ýazyň. Bu guşak, guşak. Türkmen göreşine. Bärik gelmeli. Nowadakka. Aý, ýigitler, ýigitler, boldy. Elleşdiler oňa, ýigitler, elleşdiler dämi? Aýrylyň indi, ýigitler. Alýo. Şu aýryň şorda bu uly palwanlar üçin, uly miýadan. Halar, baryp otyr aýly. Guşak göreşipdirler, iý, ýaka. Ana elinde paýyp baýrak. Galanlaryňyz aýrylyň ortadan. Tak, Ybraýym, Sylçanaňam baýraklaryny aýdyp goýber. Ýaş pälwanlar üçin iki. Ýa-da uly, ulular üçin goý. Emin barmy oňa? Bar. Ary bir minut. Seýdi palwanyň alny adam, Seýdi palwanyň alny adam. Möwlam aga, bäri geliň, Seýdi pälwan boýunça bir azajyk teklipnama düşdi. Çok. Bilen Seýdi palwan ýanynda adam ýok bolsa, ikisiniň baýragyny goýup türkmen göreşi tutdurjak. Ýa bolarmyka türkmen göreşi tutdursak? Ha? Halaýyk nähili görýäňiz şony? Bolýamy? El çarpyşyň bolýan bolsa. Ýok, bolýa diýseňiz goýberjek. Dyrdyň Tekurwany öz bilen aýtma. Türkmen göreş iň halal göreş biriniň bukulynda bawul salýarlar. Atasa tutmaýan ony tutjak da diýse bolýar. He ýaman ýaka tutýar. Ýaka tutýan uniwersal bolmaly. Tutmaly türkmen göreşem tutmaly. Amir türkmen göreşem. Ybraýym gapdala gulak asma, gapdaldakylara gulak asma, özüňiz bilen ýaňy. Şulaň baýraklaryny aýt. Her aýsyna bir goýun. Her aýsyna bir goýun, biri ýaka, biri guşak. Daway baýragy alyň. Mikrofon bäri getir gidiň Möwlam aga. Haýsy ýakamy? Guşakmy? Şol elden mikrofony alyň şoň elinden mikrofon. Goýunlar kimlerden? Nirden? Dostlukdan Nuraly pälwan. Kimiň ýanynda talaban? Nuraly pälwanyň ýanynda kim? Tagam Saýatdan. Boldy. Tak. Ilmyrat akgasyndan, Ildiş akgasyndan bir goýun. Ikinjisi Ikinjisi Batyr ýegenden goýuldy. Pälwanlaryň ýanynda boluň, özem pälwanlary çykaryň. Eger ýanynda talaban ýok bolsa, onda başgaça edeliň. Seýdi pälwanyň ýanyna, Nesim pälwanyň ýanyna barmy talabanlar? Tak. Ybraýym palwan nähili görýäň? Ha? Emin meseläni emin çözýär. Boldy. Tutuň kazy. Ybraýym palwan sen şo ýerde depede görüp oturýaň. Aýdarsyň maňa. Ýaňam aýtdyk. Astanababa diňe halallygy talap etýän oba. Berekella! Bir ýaşar boluň hemmämiz myhmanlar. Berekella. Serpaýyny gowşuryň serpaýyny. Näme şoň serpaýy? Ýok, kim bolýan atlaryny aýdyň, men ony tanam ýok ine. Ýok, Seýdi Gazplyta onuň. 75 21 nomerli Avalon maşynyň eýesi maşynyň ýanyna barmagyňyzy haýyşt edýärler. Gowy ýigit. Murat Pälwan, Murat Pälwan. Nireden? Murat Pälwan. Garabekden gelen pälwan, dogry dälmi? Bir öküz, orta çykaryň özem öküzi. Ine şul bärde tykyşyp duran oglanlaryň içinden alyp geçip gidiň şony. Içinden. Buýwol gelsin özem, buýwol, ullakan öküz. Geçiriň bäri, wideo kameralar görsün şony. Geçiriň, şol öküzi bärden alyp geçiň. Getiriň öküzi. Myrat pälwan märek bolsun, halal, ine Astanababa topragy şuňalak halal göreşi talap etýär. Adamlar. Garabekden gelen pälwanymyz. Ine märek bolsun. Ortadan aýlaň öküzi. Aýlaň ortadan. Berekella. Çar çepbeden goýlan öküz şu. Berekella. Hormatly myhman. Hany meniň oglum barmy? Hataply palwan Erkin gel orta. Hataply palwan Erkin. Murat palwan baýraklar mübärek bolsun. Ybraýym. Ine, şu ýerde Dursuňyza gelip al bilmeňiz onda. Ýöne eliňe eltip berin men. Ýyladyjy, ýyladyjy, elektrik Lexus ýyladyjylary, iki sany Guşak göreş gitdi. Uly pälwanlar üçin. Guşak nirden? Ýok. Aý Möwlam aga, oňalak Ulurak pälwanlar üçin nemediň? Ulurak pälwanlar üçin. Serpaýlarymyz ulurak pälwanlara niýetlenen. Uly pälwan olaram. Uly pälwanmy? Uly pälwan. Atlaryňyzy ýazdyryň. Tak. Dur, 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 dur. Kim sen? Bu ýakadyr ýöne. Guşak öyle guşak gitdi. Ýaka ýaka. Öyle ana. Ýaka. Dur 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 dur. Hey. Aý, gawun eňleri boldy ortada. Eminler. Nirde? Sen nirde? Bolan ýok. Aýrylyň. Kaç kaç. Baýram Zöhirow. Baýram Zöhirow. Bir minut bäri gelip gidiň Baýram Zöhirow. Derýa pälwanyň sowgady. Derýa pälwanyň bir goýun. Berekella. Mardan gelen pälwan. Ybraýym, iki, ýazaý. Ybraýym. Aýdylar, aýrylma şordan, janaryna aýrylma şordan.